Salam, hormatly watandaşlar. Bugün 21 dekabr. Bizim halkımızın durmuşuna bir ya tarihine Türkmenistan'ın bir belli sene var durda. Yadınızda bolsa bundan layık olmaşyly var. Şu 21 dekabrda Türkmenistan'ın ilkinci diktatory Sapar Murat Niyazov gümürtük ýagdaýda ýok bolupdy. Şöyle bağlanışıklı şu gün söhbetleşliğimizi şu temaya bağışlamakçı. Bu Sapar Murat Niyazov 40-njy ýylda 18-nji fevralda doğulan 1940-njy ýylyň 18-nji fevralyndan 19-na geçilen güni doğulan. Ýanky 6-njy ýylyň 21 dekabryna 66 ýaşynda ýok bolan. Elbette bu adamın men şahsiýet diýip atlandyrmaýyn, ol şahsiýetlik derejesine ýeten ýol başçyda. Bu adamın ýa-da bu zalymyň Türkmenistany we onuň halkyna eden hyýanaty we jenaýaty öwedin dolu reali jenaýetler. Ýa-da gör bak 30 ýyl 50 ýyl gerekdir. Şoň goýup giden mirasynyň ýa-ni jenaýet mirasynyň öwedini dolmak üçin ýa şu jenaýety halkymyzyň aňyndan, durmuşyndan, kalbyndan çykarmak üçin ýene-de bir 50 ýyl wagt gerek boljak diýip düşünýär. Sebäp 3 nesil zaýylady. Özü ölüp gitdi, ýygynaky gelen lellimem oň işini dowam etdi. Ene iki diktatoran gol astyna düşen ýa aýag astyna düşen halkymyzyň görüp oturan gününi siz özüňiz menden has gowy bilýäňiz, men onu aýdyp oturmaýyn. Ýöne bir zat boldy, şol ene Niyaz ol Türkmenistany diňe ol Türkmenistan ýanky garaşdyrlyga çykan ýol başçy bolana, ol 1985-nji ýylyň noýabr aýynda Sowet ministriň ýanky premier minister diýip aýdal täze söz bilen şoň Türkmenistanyň hökümet ýol başçysy bolup geldi Aşgabatdan, Moskwadan Aşgabata getirildi. Şonun soňra bir kaý geçmanka ene Gapurowy öňkü birinji sekretary, Kompartiýanyň birinji sekretary işinden aýrdylar, ne oň ornuna da Niyazov geçdi. Şondan bäri şol 85-nji ýylyň dekabr aýyndan bäri 2006-njy ýylyň dekabryna çelli ene 21 ýylda Türkmenistany dolandyran adam Sapar Murat Niyazov. Ol näde Türkmenistan dolandyrdy? Näde derejede halkymyzyň bolalyň durmuşy boldy ýa näme üçin halk garaşdyrlyga çykanyň soň öne şular ýaly. Orta asyr durmuşyny serpikdirli düşünjesi bilen belelikdi. Bu zatlar entak baha berilmeli ýagdaý gaty öken we olum öňümizde bu işleri esasan şu tarihçiler amal etmeli. Onun doğru dürüst amal edilse onun acı hakikat yüze çıkar. Ýöne eger yüzle bizim döwrümizde şular ýaly bir bulutlan ýaly döwür bolupdyr 20 ýyl ýa 30 ýyl onun nädem ýene-de 50 ýyl geçdi ýatdan çykardyk bolly geçeni geçdi bileri täzeden başlandy diýse o bolmaz watandaşlar taryhy seljermän ona doğru dürüst baka bermän gelecegimize gadam basyp bilmez elmedam etjegimiz äçe adymyz ýalňyş bolar. Şonuň üçin men bugün diktatoryň şahsy durmuşy eden jenaýetleri bardy kan gürläp oturmaýan zap ozaly maýdan zatlamkan ýöne aýdylmaly zat ondan ömkan. Wagt bolar men o zatlary jekmejek size ýetiren bilýän zatlam gören zatlam şaýat bolan zatlam görýän maly sebäp aýdylmasa boljak daşyndan dören täze tarihçiler bar. Hiç bir işin kaptalyna şol döwür görülmedik adamlar ýüze çykypdyr. Bir topar jurnalistler bar. Men olar şey diýip atlandyrýan. O wakalar o işlere gatnaşmadyk adamlar düýbünden golaýyny görmedik adamlar şol döwrüň işini ýa şahsiýetlerine
ya tarihine baha berýärler de onun yüzle onun tersine ya öz isleýişi, öz garaýşy. Ýok, adalet ya hakikat ya badır ya yoktur. Ol men kim der, sen kim der, on kim der, ol ortada duranda şonu borşy ýaly dogrudur setip halka ýetirmeli. Ol bir adamın ömrü ya ykbal bilen bagly zatda ol döwletiň we milletin ömrü ykbaly. O ýerde ýalňyşlyk etmek bolana. Eger şonu etse onu biz jenayetkar bolýar. Gelecekki nesillerin öňünde. Sebäp olara biz ters miras goýup gidýär. Miras söz gatyguzat men oňa häzir dolanyp gelir näme. Ene şu taýda bir zat bar. Şol aýdypsa bir topar ýerde melim aýdýan sapar aga daýdy. Biz şol döwrü gören ýaşan şol neslin wekilleri mundan 30 ýylky şol bolan wakalaryň diri şaýady ýa şo içini işlep gaýdanadym. Men parlamentde, para hökümetde, şoň üçin biz içinden bilýär bu zatlary. Şonu hem aýtmak borjumuz bar, sebäp näme? Men aýdýan aýam ýyllarça gede gaýtdym. Bizde şu nesilleriň arasynda gatnaşyp gitdi. Şonu ýitirdiler, ýöretetdi hökümet. Şu halk geçmişini bilmesin, o yaşlılarından görelle almasın, şu edilen arzular, kursağına çüyrak kalsın, şu neselin, olur ölür gider, yeter kabra gider, bol ondan täze neseli, bize yam on kellesine dumaniyal edip bulurdamızdan sonra olur. Hiç de böyle siyasete koşulmazlarım, koluyunu da varmazlar deyip, yürüyte edilen cenayet, şolam edilli. Yani şuun kuun görüp veren cahil vatandaşlarımız, ılımsız, bilimsiz galan, iyilleşlemiz, şol niyattan başlan, yani halkın karşısına edilen cenayetli siyasetin önümü, mivesi ya da neticesi. Badımdan öz günahı bilen bolun zaten, hürriyeti hükümetin kurunan kırgınçılıklı siyasetinin neticesi. Eger de şul adamlarda mümkinçilik bolunmasa okumak, şu onku bilimsiz ganallarda, ilmin pikrim, eger şularda mümkinçilik bolunmasa, näme üçin okumazdy? Eger de şol institut, universitetlere onlarca ming dollar ver para verip okuwa girmeli däl bolsa, mugut bolunmasa, ya hökümet kömegi bilen bolunmasa, ya öz okuýuňa göre egzamler tawşyrmagy mümkinçilik bolunmasa adaletli. Onna gör wak näçe türkmeniň çagasy bugun ulu hünärmend adamlar bolup ýetişerdi. Ýöne şu zatlaryň öňüni böwet basyp üç neselimizi kördehin oýdy. Ine eden iň uly jenaýaty Niyaz Hoňam Gurbanulyň. Ol munça milyar pul ogurlady, onça milyardy olara paýlady, ýeňsesinden ogurlady. Ol pul diýen ol bir elin kiri ýuwsan gider, on täzedenim gazanyp bolar. Ýöne ýitirilen neseller biz nädip täzeden gazanmaly? Nädip bular dikeltmeli? Halkyň ruhyny öldürdi olar. Halkyň umydyny öldürdiler. Men ýöne ýaraýda maksaparaga daýyp bir näçe gezek. Men her çykyşymda diýen ýalaydyk geçýän şol taryhy wakalary ýüzlenemiz. Bizde şol döwür 90-njy ýylyň başyny 80-nji ýylyň ahyryny Gorbaçow gelenden soň 80-näçde geldi. Şondan soňra bir umyt döredi ullukan halkymyz. Ay ine häzir ay goý ýykylsyn şo SSR ýykylýan bolsa, ýöne biz bilýärse ýerasy ýörüsli baýlyklarymyz bar, ukyply halkymyz bar. Daýhanlarymyz ýaltadar biziň halkymyz. Mallarçylygym ösüp gidip oty, balykçylygym bar, nebitem bar, gazym bar. Ay garaz adynazdan Mendeleýewiň tabliçasynaky önümler hany ýerasy ýörüsli Türkmenistanyny leýis bolup ýatyrdy. Şol döwür 4 milyona ýetenat, 3 milyon 800 min, 30 min 800 min, 40 min şolar ýaly adam bar. 4 milyona da ýetenat. Şolary eklemek, saklamak ya ýaşatmak üçin bir can edip yapışan hökümete 1 ýyl, 2 ýyl, 3 ýyl yeterlikdi. Halk gollajak da şolar. Şu ýolbaşydan bir inisiatiwa bolsa halk şolary gollapdy. Ya şu ýolbaşy azar bermese, gelip eline urmasa halkyň özü medip otyrdy. Bu yalan sözler vatandaşlar. Halkymyzyň şu ruhy belentdi, geleceğe umyt bilen, arzu bilen, ünüm bilen garalýardy. Yerli yerden, baran yerinde. Adamdan görrüňi şu, bolýa,
Bizim yeme SSR kılyan bolsa, orslar öz başına bolyan bolsa, bizim öz başımıza bolar, öz başımız çarar. Nämedir? O bizim öz bankımız bolsun, bizim öz goşunumuz bolsun, milli goşunumuz bolsun, sevamiz bolsun. Hemme zady biz özümüz şo taýdy. Men parlamentde işländim. Nollan, zerodan başladyk şu zatlaryň döwletiň sütüllerini gurmagy. Gurdugam diýip tuttuk. Ýöne şo gurulan döwletiň düzülen kanunlaryň iş güýjüni ýeňseden Niyaz bilen Açyrçaw şu kesip agaç kesen ýalet ýeke-ýekeden kökün kesip aýyrdylar soň ortada. Halkdan şo düşünjäni aýyrdylar ýa öldürdiler kalbyna umydy. Men şu size bir zat aýdyn, o şonu siz hökman görün we deňeşdirip görün. Men şundan bir 10 gün owul, o şu emede YouTube'da Miras diýen bizim bir türkmen ýememiz bar, saýtymız bar, bir türkmen ýigdimiz ýörediýän bolmaly. Şo taýda kendat goýulan. Ýöne men ünsüm çekende şunu 10 gün seretdim. 1 saat 50 minutluk ýanky video. Ola biz meýniň eteginde Aktaş aýak, men meselede näzir aýdyp berýär. O Aktaş aýak diýen owada adamlar, şo owaň ýaşaýjylary öz puluny, öz hasabyny, öz hojalygyny ýanky aýryp getirip üýşüren pulunyň hasabyna mescit dikildipdirler. Ine şol mescidin açylşy bolýar 1991-nji ýylda. Ine şol açylşa da şol döwür parlamentiň başlygy Plastilin lakamly Ferhat Nefes Muratow gelýär açmagy. Siz seredin şol videonu watandaşlar hemmäňizden haýyş. Siz şonu duýarsyňyz, şol döwrüň adamlarynyň ýüregindäki, kalbyndäki duýgulary. Olar näme eslediler, näme ymtyldylar, näme ynanylar. Ýagty gelejege nähil umyt bilen garaşdylar we garadylar. Şonu siz şol adamyň nurany ýüzünden hem görersiňiz. Erkegi zenan, ýaşylsy, ýaş geçildi. Bütün o şo taýda daş töwerekden gelen mihmanlar bilen. Bir owa Aşgabatyň etegi biz meýniň gapdy. Ýaşaýjylary bir ýylyň dowamyny öz elleri bilen öz hasabyny mescit dikildiler. Şo tak gelen adamlar görersiňiz, ýüzlerine ahil nurany, aýdýan sözlerinden man çykaryn, ulusy uly ýerinedir, kiçisi kiçi ýerinedir, zenanlar bir emedir, çağılar başga ýerdedir. Ýöne şol döwrem görersiňiz 90-njy ýylda, 91-nji ýylda, şo çağılaryna çelli hakyky ine türkmen ýigidi kellejigin ellesinde telpejigi ýeňine ýemesi ine töwür galdyryp oturandyrlar. Şo